Esselamu aleyküm Türkmenistanlar. Esselamu aleyküm dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakamrat, Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan demokratik sayılığın gurnalaryň biri. Bağışlaň, men ýokdum efirde. Yarım alap sebäbi koronavirus bela bilen ýatdym. Ölümüň bir garasyndan gaýtdym. Ýöne hälem özüme gelemek ýok. Birazjyk özüme geleýin diýip ýörsem goýmadylar. Düýün maňa jaňa diýip Türkmenistan MHM'nin işgärleri paýş sözleri bilen samsyklar. Indi adamlar, Türkmenistanlılar. Siz meni bağışlasanız bağışlaň, bağışlamasanız bağışlaň. Men size hemme zat çynnyny aýdyp oturjak. Siz näme üçin ýaşap otyrsyňız? Adam bir ýaşanda maşgala gurnasy gelýär, dogrumy? Çağa edesi gelýär. Çağlar ösen saý okuwa uğra diýerler. Ondan soň bir aktyk göresi gelýär. Siziň näme üçin siz ýaşap otyrsyňız? Siziň çağlaryňyz öldürip otyr abi. Bu bir kanun prezident. Çağlaryňyz Rusya Federasiýasynda ölüm ýitimden ýitip otyrlar. Siz ölülerini getirip bilen zaklar. Siz näme üçin şo nemede otyrsyňız şo zatlar çydap? Zoom konferensiýa gatnaşdyňyz, hemmeňize sag bolsun aýdyn. Eşitdim menem şo tarapdary. Ýöne, siz eşitdiňiz akmy o taýda? Aýda otyrlar, ho, indi biz nä? Organ işgärleri, milisiýa işgärleri bir ýarak berelim halka çykysyn diýip. Mecbur ýagdaýda çyksyn diýip. Organ işgärleri siz aýda otyrlar. Siz imsim otyrsyňız. Siz Türkmenmi, Türkmen dälmi? Bir namysyňyz barmy siziň? Ömür boyu Türkmenlere başga bir millet gelip ýolbaşçylyk edip oturýar. Bir-birini Türkmenleri gyrjyşdyryp. Häzir indi näme? Görüp otyrsyňız. Gapyň öňündäki oturan taryhçylar diýen olaram häzir şo Türkmenleri gyrjyşdyryp otyrlar. Haçana çeli bir özüňize gelersiňiz. Namysyňyz barmy siziň? Namys diýen ýeriňiz barmy? Türkmenler. Türkmenem dälesiz onda. Siz millet ýaly bolmapsyňyz. Ho, çykyn diýip özleri milisiýa işgärleri aýdyp otyrlar. Sebäbi bularam närza boluşlaryndan. Bu bir kanun prezident tohumlarından. Göktepe'den gelen gelimşeklerden. Sebäbi garyp bir 5 ýylyň içinden çüýlemez baý bolup gidýärler. Türkmenistanyň bar Türkmenleriň ganlaryny ýygnap. Derman Orsetden gelse Owganistana geçýär. Başka ýerje ýöne Türkmen halkyna nesip eden. Näçe şu ýylyň içinde ölüm ýitim boldy Türkmenistanyň içinde. Ýolbaşçy diýen adam döwlete ýolbaşçylyk etmeli. Jogapkärçilik etmeli. Bu kime gulluk edýär? Hytaýamy? Owganistanamy? Hemmesine gulluk edýän ýöne Türkmen halkyna gulluk etmeýär. Sebäbi Türkmen halky şu Türkmenistan döwletinden, döwlet emläginden hiç zat görena. Bu başka milletleri iýdirip otyrlar. Haçan çelesiz Türkmenler oturarsınız şöyle. Birbirinizi seyredip. O samsyk biri var, jertwa aborta diýende kompromadyň özünü öldürip, täzeden diriltirip, şöyle bir adamı bir ünüs berip bolýarmy? Jertwa aborta diýende men onu. Ýandaky ýören organy MHM'nin işgärleri. Kim diýip bolýarsyňyz siz özüňiz? Gerakl diýip bolýarsyňyzmy? Seksualny gerakl diýip. Adamlara jaňa diýip. Siz prosto özüňiz nikto iz вас вот никак. Sturçoňyz 5 santimetr bilät. Sebäbi Türkmenistanda demografiski kriz bolan soň aýal maşgalarynyň sany kän.
Olar ayal maşgala sizin üstünüzden gülüp otyrlar. Siz özüňiz kim diýip? Sen özüňi bir seretli suratyny goýan özüň oňoraňa. Sen öz maşgalaňa oňoraňa. Yaşap ýören ýeriň bilen. Kirli. Zanaveskan normalny ýok. Adyň aýdyp oturjak däl. Men virbovşik, men eýlen, peýlen birini gürjüşdirip otyrsyň. Sen türkmen halky neme bolsa, gyrylsa, senem açyk alyň. Kime gerek bolýan sen? Sen türkmen halkyň arkasyndan ýörsiň sen. Gıyırıp yördün. Bizim gruppa adamlar verin. Davaysın nam lüdeni hvatay. Men ne göremektım sen nähili agentliğini. MKM agent. Şonda men näme dedim? Sen şöyle kurtoy olsun öz gruppaň sazdava etdi. Men senin üstünde serede otyrym. Nähili sen IQ'ň şöyle pes derecelerini görüp otyrdım. Şöyle Türkmenistan'da şöyle agentliği. Türkmenistan içinde MKM eşkärleri. Buların kellesinde beyinleri ýok. Prosto gorku bilen adamlar saklap otyr. Gorkar ýaly, gorkuzar ýaly. Buların güýçleri mi ýok, san güýçler. Prosto halkda gorky. Ýöne sizden bir men umydym ba. Türkmenler diýip galarsyňyz diýip. Dolu döşüňiz bilen kislorod dışarı edersiniz. Bağışla. Şo dip umydym ba sizden. Ýakynda TikTok'ta men garyndaşym bağım koydular. 98 ýaşynda. Olay diýip otyr, yeter o, bizim garradyk diýip otyr. Ýoly açyň, getirin türkmenleri. Bizim bir demesinler, yerlemeli, jaýlamaly edi. Olar ölen aklı, garaşyp otyrlar. Aktıklarına. Sebebi, bu bir kanun prezident. Öz halkından gorky. Siz Türkmen halk bolup, şo zatly onu goldak bereňiz, galman. Mene sizin yeriňizde. Otayda durup, hemme MKM'ň işgärlerini öýlerine uza atmetki koyup geçerdim. Kim ýerde ýaşaýdyp, halk görer ýaly. MKM'ň işgärlerini. Milisiýalerde günah ýok. Milisiýalar mejbur edip otyr bu zatlary. Size Zoom protestida aýtdylar. Näde indi? Yarak verip çıkaraýlar bulara diýip. Adamlar özüňizi bir namus edin. Türkmenler. Türkmen ganyňyz bolsa galmaly. Bu bir kanun prezidenti. Bu tohum tijini hemmesini ýogatmaly. Ýogatmaly diýende azat suda çekmeli. Bular şu görsün halk nähili jibir çekenlerini. Buların şolar zatlaryny geçsin. Sağ olun, bağışlan. Endiki duşumuz açely.